Türkmenistan'ın ähli künjeklerinde dünýälik garaşsyzlyk bayramy münasibetde geçiriljek dabarlary taýýarlyk çäreleri dowam edýär. Ýyl arasynda marşirowka diýilip adlandyrılan bu çäreler Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde hem eýýäm 2 hepdeden bäri dowam edip gelýär. Ýurdun beýleki ýerlerinde hem bolsaýaly bu çäreleri aglaby talip ýaşlary we döwleti degişli käbir edara puduklaryň isgärleri mejburi ýagdaýda gatnaşdyrylýar. Öýlen saat 2-den giýje däçilini dowam edýän marşirowkalara getirilýän adamlar her gün gatnap sol bir hereketleri etmekden ýadandyklaryna aýdarlar. Şeýle-de yerli ýylat bu çäreleri ýol başçylyk edýän resmiýlerin güdük we kemsitici sözler bilen ýüzlenýändiginden nägiledigini hem aýratyn belläp geçýär. Güýt patrynyň bolmagyna garamazdan regionda çärelerin geçirilen wagty howa gatygy diýär. Güne ýanmakdan çekinýän ýaşlaryň käýbirleri ýüzlerini gorap ýürüti ýalyk hem de kynýarlar. Çärelere gatnaşdyrylýan adamlaryň arasynda gartaşan adamlar, ýaş çağlar bilen bir hatarda göwreli gelinleri hem görmek bolýar. Marşirowkalar 27 oktýabra çeline dowam eder.